Aşşabanyň ýolagçy awtolog kärhanasynyň Teke Bazaryň gapdalynda ýerleşen esasy jemgyýetçilik awtobus duralgasy ýapylyp, paýtagtyň çetinde ýerleşen gurtly ýaşaýyş toplumuna göçürildi. Paýtagtyň häkimetleriniň duýdansyz amal eden bu çäresi Aşşabatlylaryň we oňa golay obalaryň ýaşaýjylarynyň arasynda näýilelik döretdi. Bu barada sosial ulgamlarda hem onlarça video paýlaşyldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28 oktýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Mundan bir hepde töweregi ozal Aşgabatyň merkezinde Teke Bazaryň gaýrysynda ýerleşýän şäheriň içindäki köçelere we Ahal welaýatynyň çar tarapyna hereket edýän awtobus uğurlarynyň esasy durulgasy duýdansyz ýapyldy. Bu durulgy paýtagtyň Günwatar çetinde ýerleşýän gurtly ýaşaýyş toplumuna geçirildi. Diýip ýagdaýlardan habarly Aşşabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Aşşabatyň esasy jemgyýetçilik awtobus durulgasynyň şäheriň merkezinden çetine göçürilmeginiň sebäpleri häzirlikçe nämälim bolmagynda galýar. Aşşabatyň ýolagçy awtolog kärhanasynyň resmi web sahypasynda hem ne durulganyň göçürilmegi, ne de munyň sebäpleri barada maglumat bar. Ýöne paýtagtyň merkezinde bolan bu durulgy Döwlet Mähmet Azady bilen Mäti Kösäýew köçesiniň aralygyndaky meýdanyň daşy ýapylyp, hatar durulgalar gurulup, ýolagçylar üçin oturuşlar yerleştirilip, ýaňy ýakynda, ýagny 2021-nji ýylda ulanşa berilipdi. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, müňlerçe adamyň gündelik durmuşyna täsir edýän bu durulganyň ýapylýandygy barada öňünden hiç ýyly bildiriş edilmedi. Ýolagçylar ir bilen durulga baranda onuň boşap durandygyny, hiç bir awtobusyň ýokdugyny bilip galdylar. Bu duralgadan gatnayan jemgyýetçilik awtobuslarynyň içinde bir-iki hepde öňünden irata bildiriş edilen bolsa adamlar beýdip kösenmezdi. Häzir işe okuwa gitjek adamlar alasarmak ýagdaýa düşdi. Hiç kim täze duralga nirede, ol ýerden haýsy uğurlara, haýsy belgili awtobuslarda gitmelidigini bilmeýär. Diýip Aşşabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu ýagdaý sosial ulgamlaryň türkmen dilli ulanjylarynyň ençemesiniň hem ünsüni çekdi. Instagramda we TikTokda paýlaşylan onlarça videonyň birinde Aşgabatly ýaşaýjy Teke Bazaryň gapdalyndaky durulga baran pursadyny video düşürüp, ol ýerde hiç bir awtobusyň ýokdugyny görkezip, özüniň haýran galandygyny we lapkeç bolandygyny beýan edýär. Bu maglumatlaryň aşagynda ýazylan teswirleriň köpüsinde ulanjylaryň ençemesi durulganyň göçürilendigi barada bu videolar arkaly habarly bolandyklaryny aýdyp, şular ýaly jemgyýetçilik meselelerinde hem özlerine öňünden bildiriş edilmeýändigini we pikirleriniň hiç ýyly sorulmaýandygyny bellediler. Şeýle-de ulanjylar häkimetleriň durulganyň şäheriň merkezinden çetine göçürilmegine hem näýilelik bildirip, munyň özlerine goşmaça kynçylyklary, çykdyjylary döredýändigini aýtdylar. Mundan ozal ýolagçylar çar tarapdan gelip paýtagtyň merkezinde, ýagny Teke Bazary durulgasynda düşüp, soňra paýtagtyň islendik tarapyna gidip bilýärdiler. Häzir bu düýbünden üýtgedilip, adamlar öňküsi ýaly 2 awtobus däldi. 3-4 awtobus çalışmaly bolýarlar. Adamlar döwlet ýolbaşçylaryna açaçan paýyş sözleri aýdyp näle dokuýarlar. Diýip Aşşabatly ýaşaýjy belledi. Aşşabatlylar munyň ýolagçylaryň hem köp wagt ýetirmegine hem de öňküsinden 2-3 esse köp ýol kirey tölemegine getirendigini hem aýdýarlar. Mundan başga da öňkü bellikler bilen bellenen uğra we aralyga gatnaýan awtobuslaryň hem uğurlarynyň hem de bellik sanlarynyň üýtgedilmegi köp ýolagçynyň şol sanda mektep okuwçylarynyň ýoluny ýitirip, ýygyny tapman bir näçe sagatlap sergezdan hala düşmegine hem getirdi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar şol sanda durulganyň göçürilmeginiň sebäpleri we munyň ilata ýetirýän täsirleri barada Aşgabatyň şäher häkimliginden we ýolagçy awtolog kärhanasyndan telefon arkaly teswir almaga synanyşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 28 oktýabrda bu edaralaryň resmi web sahypalarynda görkezilen telefon belgilerine eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Ahal welaýatynyň çäklerinde 27 oktýabrda ýel turup, ilatly ýerleriň we ekin meýdanlarynyň ençemesini tozon basdy. Ýerli saglyk işärleriniň ençemesi saglyk ýagdaýy yaramazlaşyp hassahana ýüz tutan adamlaryň köp bolandygyny aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28 oktýabrda Sebitden maglumat berdi.
Günortandan soň şemal gelip yel turup soňra hemme yeri tozan bastdy. Adamlar daşarda dem alyp bilmän öýlerine girip kapylaryny we penjirelerini yapmaly boldular. Dip ahylly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýeliň netijesinde welaýatyň köp ýerinde elektrik togy hem ençeme sagytlap kesildi. Ýaşaýjylar howanyň hem gyzandygyny, öýüň içinde dem alar ýaly bolmandygyny belleýärler. Saglyk ýagdaýy yaramazlaşyp, hassahana ýüz tutan adam kän boldy. Olaryň aglabasy dem ysmadan ejir çeken raýatlar diýip, ýagdaýlardan habarly ahylly Lukman anonimlik şertinde aýtdy. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine göre, saglyk ýagdaýy yaramazlaşan käbir adamlar bolsa öýlerinden çykman, hatda däri derman almany hem maddi ýagdaýlary bolman öýlerinde ýatdylar. Habarçymyzyň sözlerine göre 28 oktýabrda ýerden uykudan oýanan ýaşaýjylar öýleriniň içiniň ekin meýdanlarynyň, hususy melleklerdäki ösümlikleriniň, malýatakdaky ot iýimleriň agyz suwunyň tozana gömlendigini gördüler. Daşar çykyp töwerege göz aýlasam, daşarda duran zatlarymyzyň ählisiniň üstüni 4-5 sentimetr tozon çaň basypdyr diýip ahylly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýaşaýjylaryň we döwlet edaralarynda işleýän büdjet işgärleriniň ençemesi yerli häkimetleriň ilaty adatdan daşary howa şertleri şol sanda ýeliň turjakdygy barada habar bermändigini aýtdy. Munyň saglyga ýetirip biljek täsirleri barada hem hiç ýeli duýdurys edilmedi. Dip ahylly büdjet işäri anonimlik şertinde belledi. Habarçymyz häzirki wagtda döwlet edaralarynda, hususy kärhanalarda we söwda dukanlarynda köpçüliklerin arasaçylyk işleriniň geçirilýändigini, olaryň tozondan arasalanýandygyny hem aýtdy. Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşaw gowramak ministrliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň resmi web sahypasynda howa hadisesi barada hiç ýyly maglumat ýa-da duýduruş göze ilmeýär. Şeýle-de döwlet telewiziýasynyň Watan habarlary gepleşiginiň 26-27 oktýabrda efire berilen sanlarynda hem adatdan daşary howa hadisesi barada hiç zat aýdylmaýar. Adatçy türkmen häkimetleri we mediasy ýurtda bolýan adatdan daşary howa hadiseler we onuň ýetirmegi mümkin ýa-da ýetiren täsirleri barada ilata ne öňünden ne de ýanyndan duýduruş maglumat berýärler. Türkmenistanda güýçli ýeliň we duzly tupanlaryň turmagy ýaly adatdan daşary tebii hadiseler soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında ýyzyna gaýtalanýar. Şeýle hadiseler barada azatlyň ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylary şu ýylyň başyndan bäri adyndan 5 gezek maglumat berdiler. 22 awgustda Daşowuzda turan duzly we tozonly ýel 3 gün dowam etdi. Ençeme ilatly ýeri we ekin meýdanlaryny duzly tozon örtüp, duzly ümür yerli ilatyň durmuşyny kynlaşdyrdy. Adatdan daşary tebii şertlerde paýta meýdanlarynda işleýän ýygymçylar işini dowam etdirmäge mejbur edildi. Türkmen häkimetleri we ýurdun media serişdeleri ýyl-ýyldan gaýtalanýan bu tebii hadiselary, olaryň ilata ýetirýän täsirlerini resmi taýdan agzap gurrun gozamaýarlar. Bu barada azatlyň ýurdun degişli häkimetlerinden tesvir almak synanşyklary hem oňy netije bermeýär. Ukrainanyň ýaşamak isleýärine atly taslamasynda möňlerçe Merkezi Aziýalynyň Rus güýçleriniň goşulandygy we köplenç girdejili iş teklipleri bilen aldynandygy ýa-da mejbur edilendigi çaklanýar. Bilermenleriň pikiriçe garyplyk, ýersizlik we Rus propagandasy Merkezi Aziýalylary Ukrainadaky söwüşe goşulmaga iterýän esasy sebäp bolýar. Sundiýet Pernebek geçen ýyl toýunyň çykdajalaryny tölemek üçin täze girdejili işe girmek maksady bilen ortada bardy. Emma may aýynda 26 ýaşly Gazagstanly bu ýigit Ukrainada 4 ýyla golay dowam edýän uruşda ortaýatyň tarapynda söwüşip öldürilen daşary ýurtlularyň sanawynda peýda boldy. Onuň ady döwlet tarapyndan goldanýan ýaşamak isleýärine atly Ukrain taslamasy tarapyndan çap edildi. Bu proýekt Rus güýçleriniň düzüminde söwüşýän daşary ýurtlulary hasap alýar. Oglum ortada gidenden soň 5-6 ay töweregi ejesine ýygyderli jaň edýärdi, diýip Pernebekiň kakasy Baýurjan Azatlyk radiosynyň Gazak gullugyna aýtdy. Soňky telefon jaňymyzda ol men 10 günläp tokoýly ýerde işlejek we ol ýerde aragatnaşyk gowşak. Şonuň üçin eger jaň etmesem aladalanmaň diýdi. Ondan başga hiç haçan habar almadyk diýip Baýurjan gurrun berdi. Pernebekiň enatasy ogluny tapmagy kömek sorap Gazagstanyň Moskwadaky elçihanasyna ýüz tutdular. Ýöne hiç ýyly jogap alyp bilmediler.
Olar oğluna ortiyette ýokary aýlykly iş teklip edilenligini we onuň nädip soň Ukraina baranlygyny özleriniň bilmeýändiklerini aýtdylar. Pernebekin kakasy maşgalada oğlunyň simbolik jaýlanyş dabaratynyň geçirilenligini aýtdy, emma ol ony gözlemekden ýüz öwürmejegini belledi. Biz onun için doğa ettik, jaýlanyş dabaratyny geçirdik diýip ýigidin kakasy ýöne men ony öz gözlerim bilen görüp özüm jaýlaýançam, gözlegimi besetmerin diýdi. Yaşamak isleýärin adly proýektiň hadawatyna görä Pernebekin 2022-nji ýylda Ortaýyň Ukraina giň derejeli çözüşini başlanan bäri öldürilen ýa-da direksiz ýeten ýüzlerçe Merkezi Aziýalynyň arasynda bolanlygyna ynanylýar. Bu taslama öz sanawyny ýygyderli täzeläp durýar. Bu hasawat 400-den gowrak täjik, 300-de goly gazak, 100-den gowrak özbek we onlarça gyrgyz we türkmen raýatyny öz içine alýar. Merkezi Aziýadan möňlerçe erkek adamyň Ukrainadaky rus güýçlerine goşulanlygy çaklanýar. Käbirleri girdejili iş teklipleri bilen aldanypdyr, beýlekler esasan hem tutsak edilenler Rus harbiýlerine goşulmaga mejbur bolupdyr. Ukrainada söwüşen Merkezi Aziýalylaryň anyk sany belli däl. Yaşamak isleýär adly proýekt adyndan 3000 adamyň Ukraina söwüşe gidenligini çaklaýar. Taslama hakyky sanyň has ýokary bolmagynyň mümkindigini aýdýar. Ukraina taslamasy öz maglumatlarynyň söwüş meýdanyndaky habarlardan tutsaklaryň sorak edilmeginden we ýeten ýakynlaryny gözleýän maşgalalaryň ýüz tutmalaryndan alynanlygyny aýtdy. Azatlyk radiosu taslama tarapyndan çap edilen atlary ýa-da sanlary gararsız ýagdaýda tasdiklap bilmedi. Sanaw doly däl diýip taslamanyň metbuat wekili Vitaliy Matviyenko Azatlyk radiosyna aýtdy. Ölen ýa-da ýeten gazak raýatlarynyň hakyky sany birnäçe esse köp bolmagy mümkin diýip ol sözüne goşdy. Her aýda diňe Gazakstandan garyndaşlaryny gözleýän maşgalalaryň 50-den gowrak haýyşyny alýarys diýip Matviyenko habar berdi. Bilermenler Merkezi Aziýadaky garyplygyň we iş mümkinçilikleriniň yetmezçiliginiň şeýle hem rus propagandasynyň netijesiniň Merkezi Aziýalylary Ortaýyň urşuna goşulmaga iterýän esasy faktorlardygyny aýdýarlar. Käbir adamlara Ortaýyň propagandasy täsir edýär. Olar rus telewizionyny görýärler, awrely maksat üçin göreşýändiklerine ynanýarlar diýip Gazak harby analitigi Ermek Seyitbattalow Azatlyk radiosyna aýtdy. Beýlekler bolsa ýokary aýlyk ýa-da rus raýatlygy baradaky wadalar bilen aldanýarlar diýip ol sözüne goşdy. Seyitbattalow sebitde giňden ýaýran işsizligiň we pes aýlyklaryň rus hakyny tutujularyň öz maşgalalaryny eklemekde kynçylyk çeken Merkezi Aziýalylary nişan almak işini hatam aňsatlaşdyrýanlygyny belledi. Siz islendik iş saytyny açsaňyz we Ortaýytda, ýagny Sibirde, Irkutskda ýa-da uzak gündogorda iş hödürleýän bildirişleri görýärsiňiz. Ýokary aýlyklar aňsat iş teklip edilýär. Bu teklipleriň käbirleriniň arkasynda adamlary uruş dowlagyna iýerýän, harby hakyny tutýanlar bar diýip Seyitbattalow aýtdy. Özbekistanly 23 ýaşly migrant işçi Akbar Gurbonow Ortaýyň Ukraina bilen serhetdeş Rostov-na-Donu regionunda sürüji bolup işlemek üçin girdejeli iş teklibine gol çekenligini aýtdy. Azatlyk radiosyna gowşan video ýazgyda Gurbonow soňra iş şertnamasynyň aslynda Ortaýyň harby güýçlerine goşulmak baradaky ılalaşykdygyna düşünenligini we özüniň Ortaýyň güýçleri tarapyndan gözekçilik edilýän Ukrainanyň gündogorundaky Lugansk sebitine düşenligini gurrun berdi. Videolarda Gurbonowyň Özbekistanyň häkimetlerine ýüzlenip öýüne gaýdyp barmagy kömek etmek üçin ýalbarýanlygy görkezilýär. Azatlyk radiosu onuň aýdanlaryny gararsyz ýagdaýda tasdiklap bilmedi. Gurbonowyň ejati Ruzi Goliboboýewa Azatlyk radiosyna beren interwýusunda ogluny Ukrainadan gaýtaryp getirmek üçin Özbekistanyň häkimetlerine ýüz tutanlygyna ýöne kömek alyp bilmänligini aýtdy. Şeýle-de Moskwa Ortaýyň dürli günjeklerinde türmelerden, tutsaklyk ýerlerinden we emigrasiýa tutsaklyk merkezlerinden ýüzlerçe Merkezi Aziýalyny urşa çekdi. Merkezi Aziýa hökümetleri öz raýatlaryna daşary ýurtlardaky harby çaknaşyklara gatnaşmakdan saklanmak barada birnäçe duýduruş berdi. Bu bolsa uzak möhletli türme tutsaklygy bilen jazalandyrylýan jenaýatdyr. Emma häzirlikçe diňe birnäçe iş suwda ýetdi.